Kadyrowa Nasibanyň Redmi 9A telefony nesip etsin. Açyp açyp görüň, açyp näme edip alyň. Ne, ýüz açylsyn häzir. İçinde galan zatlaram bar ene. Zarýadnigi, uç nemesi, igolkasyna bärsinde. Indi şu ekran açylsyn. Ne, e, jadyly bije oýnunda e, Ahmet kim? Nasirow Ahmediň e, utan duhowkasy beýle aýagy nesip etsin. Ne. Ne açyldy ama. Hawa baka bir minut şunu oradaýyn häzir. Hawa klýonkasy bar. Ana açyldy. Şu ekran agarsyn. Yok yok klýonkadan hem görünýär ana. Ekran sely. Ine Narbaýewa Kümüşiň jadyly bije oýunda utan pylesosunu gowşurdyk. Nesip etsin. Indiki gezeklere maşynlar nesip etsin. Ine begendik Hemraýewiň jadyly bijede utan telewizory i A03 telefony. Barlam işläp dur ine. Nesip etsin. Bäri aldymam diýiň. Aldym aldym. Ha, aldym. Nesip etsin. Ine hormatly müşderiler, ýene-de o taksistimize Mary, Tagtabazar, Baýramalyň zatlary. Hawa, hemmesi gitdi. Näçe sany zat? 9 sany zat boldy. Ne jadyly bije oýunyny Çärjew etrabyna Supermax telewizoryny aldy. Nesip etsin. Aha, nesip etsin. Ine, e, Çärjew etrabynyň sokuş balkasy nesip etsin.